Salam merhaba eldeşler. Bugünkü sapamız CSS blok modeli, yani kutu modeli Türkmençe tercüme etsek. Bu sapakta biz nemeler öğreneriz? CSS'de stiller boyunca size, ululuğu, elementlerin iyini, büyüklüğü, içerki boşluğu, araçağı, dışarkı boşluğu arada ulaşırız. Ondan soň ölçegörligi, ölçegörlerinin görünüşleri, ölçegörlerinin görünüşleri. Görünüşleri arada düşündüren pixel, procent, gram, Q5, Q arada. Ondan soň blok kutum elementleri, inline içerik elementleri, inline blok yani içerik kutu elementleri vardı ulaşır. Ondan soň türlü ululuk meçhur görünüşlerini düşündüren, yani box size, border box ve box size content box. Box size content box. Onu başlayalım. Onun için Visual Studio kodumuzu açayım. Hemişeki alıp index.html failini indireceğiz. Ondan sonra CSS kapkan içinde böyle CSS deyip fail indireceğiz. HTML'da CSS failini boş yap. Sonra burada blok tip blok elementini açacağız. İçinde de sağlandık detaylı. Sonra live server'da açalım. Görüyorsunuz salam deyip açıldı. Yine biraz uloldayım. Ya da ulotmayla şunu gibi H1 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 etikosak göremezsiniz ulotca. Son kodlarına gireceğiz. Bugünkü uğraşacak dağıtlarımın köpüsü sayesinde olarak korkudayım. Buna developer tools değil, yani developerların kurarı. Ona pasmetret kod deyip böyle ya da göremezsen Ctrl Shift I ya da F10K bassanız açılıyor. Biz berden nemeler görüyoruz? Biraz yoldayım. Göremezseniz hiçbir blok elementinin stiller ve şular yalak ölçü ululuğunu görkezýär. Yani elementimizin özüni daşyndaky padding, yani içerki boşluğu, soň border, serket, araçagy, marginem daşarky boşluğu. Şeýdip hiçbir blogumyzyň üstüne basyp görýän şu gök bolup turan ýer şu hiçbir blogumyzyň dady hemme dady uzunlygyny tutup durýar. Bu blok element bolan üçin hemme ululugyny tutup durýar. Biz şunu häzir şeklendirsek, ýagny stillerden blok klasyny alıp iňini 400 piksel etsek, uzunlygyny 100 piksel etsek, görýänsiňiz, isine bile indi görýän bolsaňyz, ýanky tutýan ýeri iňiniň hemme ýerini tutýan bolsa, häzirki dine 400 piksel we 100 piksel görýän bolsaňyz, hiçbir blok 400 plus 100 diýip ýazylyr. Yani iňi 400, beýikligi bolsa 100 piksel. Ýöne sagapdaryny görýän bolsaňyz, sary renk ya da goňur renk durandyr, şu margin blok element bolan üçin sap tarapynda hiçlet goýanok. Indiki bir zat ýene bir zat boşlap aşagyna geçirýän. Gelin häzir munyň aşagyna näme diýelim? Paragraf diýelim. Ya da text diýip ýazaýyl. Text diýip blokka şöyle içine de 20 sany söz bolsun. Görýän bolsaňyz blok, hiçbir blok elementiniň aşagyna ýene bir blok element goýdy. Bulam görýän bolsaňyz gök bolup duran ýer tutýan meýdany, ýani hemme ýer tutupdy iňiniň. Munyň häzir çeklendireli uzunlygyny we beýikligini. Buna näçe diýelim? 200 bolsun. Beýikligim 60 bolsun diýelim. Görýän bolsaňyz çeklendirdi, ýagny bu hiçbir blogumyz 400 bolup durýan bolsa, tekstimiz 360 boldy. Sagapdalynda blok element bolan üçin sary margin goýýan. Biz düşündirdim.
Hayt düşündürdüm. Indi padding içerki boşluk. Padding bolanda näil bolýar? Häzir aýdaly. Şunu hatırladım etler. Böyle değil. Taşına title kadayla. Yani title diyelim. Göremezseniz, şu tadaki select elementleri saylamak için bassanız iki elementler var bile. Şunun üstüne bassanız aşağına rengi, font, şrifti, margini yani taşqı boşluk yerini var. Ondan tashqari ham piksellerini ko'rsatadi, ya'ni necha uzunligi, ya'ni eni va buyukligini ko'rsatadi. Ishni batamamiz. Bundan so'ng biz nima deylik? Border, ya'ni dashna ramka qo'yaylik. Qaysini dashna ramka qo'yaylik? Deb o'ylayman. Title stillerini ayırayım. Hatta şunu ulaldayım size koyulmak için. Ne kadar koyulmayalım. Bunu ulaldıklar şular yani. Hatta ulaltman öz adını uladayla. Misal için font size larger diyelim. Ya da 8 piksel diyelim. 8 oldu, 32 piksel diyelim. Şundan aşağı geçirtiler. Şöyle kurtamam bular. Böyle. Ne kasamatlı olandır deyip ümidetken. Diyelim aşağına yeni yerini koyalım. Yani kopyalayalım. Enki yalak kopyalamak için Ctrl Shift D basmanız yeterli. Mesela için edil şular yalak. Bloğu kopyalamak için Ctrl Shift D bassanız edil şular yalak kopyalayın aşağına. Bunun için sesine koydum. Şöyle height ayarlayalım. Büyüklüğünü. Ana görüşmeli yola. Tekstim aşağına koydu. Yukarı tekst, aşağı tekst. Ne dışına arayacak böyle yani border. Neyel olsun border color. Rengi kara olsun. Border biz 5 piksel olsun. Ve border style solid olsun. Göremiyorsanız dışına şular ramka koyayım. 5 piksellik style göremiyorsanız 5 pikselden ayırsak 1 piksel koyayım. 1 ya da 2. Şular yalak birbirine dik duruyor. Arayacakları. Buram biz indi şu blok element bolan için şu text sebebi div tege blok element bolýar. Blok element bolan için şu ramkasının içinde içki boşluğunu koyup bilýär. Onu näle etýäs? Mysal üçin padding left näçe diýelim? 30 piksel diýelim. Padding left 30 piksel ise standartlar. Görýän bolsaňyz şu ýaşy bolup duranda çepindäki padding aşağına da ýazılı duranlar 0 30 piksel diýip padding. Bu näme diýmek? Birinji 0 ýokarsy, ikinji 0 sagy, üçünji 0 piksel aşağı, dördünji 30 pikselim çepi. Ýani biz şutaýdan 30 padding left 30 piksel diýdik. Padding top 20 piksel diýelim. Padding top 20 bolsa ýokarsyna 20 piksel boşluk goýa ýokarsyna. İkisiniň hem klasy text görýän bolsaňyz birinji divin klasyny text, ikinji paragrafyň klasy text. Şular ýaly boşluk goýýan, muny biz bir setirde de ýazyp bilýäris. Misal üçin görýän bolsaňyz border color black border is 5 pixel border size solid diýmen. Tine border diýip şol näme diýär? Solid, ýagny zat bolsun, çyzyk görnüşinde bolsun, soňam ramkasy näçe diýeli? Bar 10 piksel diýeli, rengi bolsa gyzyl bolsun diýeli. Näşeler ýaly etsek, taşky ramkasyny çyzyk görnüşinde etýär, 10 piksel goýar, soňam gyzyl.
Ramkany bundan solidden başga da dash we dot tip görnüşler var. Dash tip ýazsak şular ýaly keseçilik görnüşinde gelýär. Dot tip ýazsagam nokot ýa. Görýän bolsaňyz. Biz bunu solid diýelim. Ulugdan näçe diýelim? 3 piksel diýelim. Özüm gyzyl bolsun. Ondan soň görýän bolsaňyz şaýda şular ýaly hatda öz elementimiz ýagny blok elementimiz 300 piksel, berde görkezimiz 300 piksel, beýikligi 259 piksel, beýikligim 260 bar. Beýikligini biz näçe diýeli? 400 piksel diýelim. 400 olup bolýar. Bar beýikligini 300 diýelim. Kutu şeklinde 4 burçluk olsun. Görýän bolsaňyz iýni we beýikligi 300 piksel, padding çep kapdalla 30 piksel, ýokarsynda 20 piksel, border bolsa 4 tarapyndaýam 3 piksel. Borderni hemme tarapyndan bir hersini aýratyn etip bolýar. Mysal üçin aýdaly border left solid 10 piksel özüm renkim gara bolsun diýelim. Görýän bolsaňyz çep tarapyna ramkasy gara 10 piksel biram solid bolýar. Ýani günçilik dash diýsek keseçilik bolýar. Bu gerekem görkezmek üçin aýtdym. Şurada görýän bolsaňyz borderim çep kapdaly 10 piksel. Aşağı ýokarsy 3, sagam 3. Bunu görkezmek üçin aýtdym. Indi padding left'tem edil şular ýaly bir seterde ýazyp bolýar. Her bir ýokarsyna aşagyna saganda çepini aýratyn ýazma. Misal üçin padding 10 piksel diýip ýazsak, hemme tarapyndan 10 piksel bolýar. Häzir görsek, görýän bolsaňyz ýokarsyna aşagyna çepine saganda 4 tarapyndaýam 10 piksel diň derejede. Bunu her tarapyna aýratyn ýazjak bolsaňyz bir seterde ýazyp bilýäs. Onu näme diýeriz? Misal üçin 10 piksel, 20 piksel, 30 piksel we 40 piksel diýip ýazylar. Bular näme bolýar? Birinji görkezýän pikselimiz ýokarsy, ikinji görkezýän pikselimiz sagy, üçünçisi aşagy, dördünçisi çep tarapy bolýar. Häzir seýbesek, görýän bolsaňyz ýokarsy kiçi, sagy ondan uly, aşagy 30 piksel, çepem 40 piksel. Şurada görýän bolsaňyz, padding ýaşy renk bilen görkezýän. 10, 20, 30, 40 diýip. Border daşyndaky zady. Indi biz iki sanak blok elementler aşaklaşana goýdup bir-birine diýipdi. Indi bir-birinden daşlaşdyrmak üçin arasyna boşluk goýmak üçin biz margin ullanýas. Margin misal üçin aýdaly margin bottom näçe bolsun diýeli 20 piksel bolsun diýeli. Bolmady. Bu zady ýalňyş ýazdyk. Nokotlatyr goýmanlar. Margin bottom 20 piksel bolsun diýeli. Nokotlatyr ýatdan çykyrmak üçin nokotlatyr ýatdan çykyrsak indiki seterdäki ýazgandlarymyz görmän bilýär ýanky. Indi görýän bolsaňyz aşagyna 20 piksel goýdy. Indi şurada görýän bolsaňyz aşagy 20 piksel. Buň aşagyna da 20 piksel. Ikisiniň kalasam bir. Margin middle padding ýalyk. Hemmesini bir seterde ýazyp bolýar. Ýani ýokarky aşagyna çepini we sagyny. Misal üçin bunda tersine ýokarsy 40 piksel bolsun. Sagy 30 piksel bolsun. Aşağı 20 piksel bolsun ve çep tarafı 10 piksel bolsun diýip ýazsak. Bir margin bottomdan marginin özüne ýazmak. Şey diýip ýazsak, görýän bolsaň birinji görkezýän pikselimiz ýokarsy 40 piksel, sagy 30 piksel, aşağı 20 piksel we çep tarafı 10 piksel bolup durýar. Ondan soň tadan görkezýän blok elementlerim şular ýaly öz kontent bolýar. Kontentiň daşynda ramka bolýar. Şular ýaly border. Ramka bilen kontentiň arasyndaky boşluk padding bolýar. Elementleriň arasyndaky boşluk bolsa margin diýilýär. Ýani şurada görkezjek bolsak, kontentiň özü 300 piksel, padding ramka çeli, daşyndaky gyzyl ramka çeli, ýaşyl görýän ýeriňiz padding, oň daşynda gyzyl 3 pikselli ramka bar. Border elementleriň arasyndaky boşluk bolsa margin diýilýär. Şurada ýazylyp bolmaly. Soň dowam edeýin. Indiki düşündirjek zadym. Şurada da suratda görýän bolsaňyz, padding ramka çeli aralyk boşluk, margin bolsa elementleriň arasyndaky boşluk.
bir-birine uzaklaştırmak için. Padding border margin düşündürdüm. Indi ölçek birliginiň görnüşleri. Ölçek birlikleri piksel, prosent we view high, view width diýen ölçek birlikleri nädilär? Häzir şutaýdan aýdaly 130 piksel bolmaň 30% diýelim. 30% tip ýasak aşağıklaryny aýryp bilersiz. 30% diýsek şu ekranyň 30%-ni goýa. Ýagny bar ekranymyzyň pikselde goýsak, belli bir pikselde goýýan, şondan çykmaýan, şondan daşdan çykmaýan. Taç 30 piksel diýip ýazsak, beter kiçik bolýar. 300 piksel diýsek, 300 piksel durýar, şondan daşdan çykan aşağı geçe. Uzunlygy boýunça, iň boýunça. Prosent ýazsak, misal üçin diýelim, 60% diýip ýazsak, ekranymyzyň 60%-ni tutýan, muny biz şo kiçik bolupdy. Şular ýaly bolsa, ul ekranyň 60%-ni tutýar. Kiçik bolsa, kiçik ekranyň 60%-ni tutýar. Eger biz şunu kiçelsek, näçe kiçeltdigimiz şu ekranymyzyň 60%-ni tutýar. Prosenti şu tapawuda beýikliginden bärde öwretip bolmaýar, ýa beýikligi zada bagly bolýar. Parente, ýagny şu wagtda zadymyz tekstimiz zatdan badyň içinde. Şunu bir zadyň içinden başga bir klasyň içine salyp, blok elementiň içine salsak, onda ýükletip bolýar. Soňam view high we view width bar. Ony aýdyp bolýar. Misal üçin width 100, view width diýsek, dol ekran tutýar. Eger şunu diýsek, 80 diýsek, 80% tutýar. Ýöne prosent bilen view high we width'in tapawudy hämede prosent goýumyzda zadyna görä, enatasyna görä, parentine görä prosentiniň içinde bolýar. View width goýsak, ekranymyza görä bolýar. Häzir aýdaly, şularyň birinji paragrafymyzy başga bir parent diýip zada çaýla. Class bereli. Näme üçin bolýar? Parent diýip class bereli, şoň içinde goýaly. Muny ýokarky paragraf, aşağı paragraf bolsa, adaty bodyň içinde dursun. Indi häzir ikisine de 30% diýip bereli. 30% diýip bersek, häzir parentde parentin ýyny bolsa, näçe diýelim? 600 piksel diýelim. Häzir şunu ulagsak, görýän bolsaňyz, ikisiniň tapawudy. Birinji paragrafymyz parent diýen blok elementiň içinde, ikinji paragrafymyz bolsa bodyň içinde. Häzir şutaýdan ulap görkezeyim. Ne görýän bolsaňyz, birinji paragraf parentiň içinde, parentin uzunlygy 600 piksel, tekst bolsa 230%, ýöne tapawudy. Birinji tekst parent diýen klasyň içinde, ikinji tekst bolsa gönü bodyň içinde. Aşağıdaky tekst bodyň 30%-inden alýan bolsa, ýokardaky tekst parentin 30%-inden alýar. Parentin öz ýyny 600 piksel, şoň 30% bolsa 180 piksel bolýar. 180 piksel ýöne biz şutaýda tekstde bizning 30% goýman, 30 view width diýip ýazsak, tapawudy ýok, parentin içinde bolsun, bolmasyn ekranymyzyň 30%-ni alýar. Ýani şu wagt häzir kiçeldeýin. Aýdal şu wagt ekranymyz uly, şu 30%-ni alýar. Ekranymyzy kiçeltsek häzir. Näçe kiçeltdigimiz şu 30%-da durýar, görýän bolsaňyz. Näçe kiçeltdigimizde 30% durýar. Şu view width bilen prosentin tapawudy şonu. Bunu düşündürdüm. Pikseller жёсткий ограничивать etýär. Ýagny çeklendirme girdi. Şondan daşdan çykyp bilen näçe piksel diýip ýazsak, şonda durýar. Esasy şoň üçin hem piksel köp kullanylýar. Prosent enatasyna görä, ýagny gaýsy zadyň içinde duran bolsa, şoň näçe prosent diýip ýazsak, şoň prosentine görä goýar. View high bilen view width ekranyň beýikligine görä goýar. Misal üçin aýdaly teksti beýikligini 100 view high etip goýsak, görýän bolsaňyz, birinji tekstimizi dol ekrana da. Misal üçin bizim ekranymyz şular ýaly bolsa, şoň beýikligi şular ýaly, şoň dollygyna tutýar görýän bolsaňyz. İkinjim şular ýaly, ikinji tekst elementim dollygyna tutýar beýikligini. Misal üçin aýtsak, 50 view high diýsek, 50%-ni tutar. Ne, 50%-den ýokarky. Şutaýda görkezsek, 50%-den ýokarky, kalan 50%-den bolsa aşaky tekst diýen blogny tutýar. Bular ölçek birlikleriniň görnüşleri. Indi bolsa blok elementler bilen inline elementleriniň tapawudyny düşündirem. Häzir bular pozalym.
Çembe dursun. Misal için blok element, text ve div tag'in içinde a deyip tag açayla, onun içinde de içeri gitmesin. Misal için Google'un linki deyip yazayla. Google'un linki a element, inline element bolýar. Inline element bolanda içki element bolýar. Blok element, gut element bolýar. İkisinin tapawuty nämeде görýän bolsaňyz, ýa-da hiç hili stil bermesek görýän bolsaňyz, birinji tekstimiz hem ýerini tutupdy. Ýagny iňniň 100% tutupdy. Gök bolup görýän zadyňyz. İkinji bolsa diňe öz tutýan gowrumyna görä ýer tutýar. Ondan köp tutanok. Häzir aýdaly tekstiň uzun iňni 200 piksel bolsun. Aşağıda misal için aýdaly. Şunça tekst bunda da bar diýeler. Buna da class bereli. Class'ın adı link olsun. Häzir linkde de iňni 200 piksel bolsun diýsek, ütkanok. Ýagny blok element bilen inline elementin tapawuty şonda blok elementi iňnini, beýikligini we içeriki arasyndaky boşlugy ütkötüp bolýan bolsa, elementi ütkötüp bolmaýar. Görýän bolsaňyz, blok elemente 200 piksel berdik, 200 piksel boldy. Ýöne ikinji a linkimiz inline element ütkömedi. Bunu ütkötmek üçin näme edip bilýäs? Ütkötmek üçin display blog edip bilýäs. Ýagny inline elementi blogu öwürýäs. Blog etsek edil beren adymyza görä, iňimize görä edil ýokardaky ýaly 200 piksel bolýan bolar. Iksem. Blok element bilen inline elementin tapawuty şonda. Ondan başga da häzir aýdaly tapawuty görýän bolsaňyz, blok elementin sağ gapdalyna margin bar, ýagny daşky boşluk bar. Bu näme diýmek bolýar? Sağ tarapyndan isap goýmaýar, aşağı geçe. Ýöne aşağı inline elementimizin sağ gapdalyna geçeli. Olar ýaly margin ýok. Häzir ýene gapdalyna inline element goýsak, onuň gapdalyna geçirýär. Misal üçin şu linkimize kopýaly Ctrl Shift D basyp kopýalasak, görýän bolsak, gün ýerine goýup gitýär. Yani bu birinci A linkimiz, bu ikinci A linkimiz. İkinci Google diýmen başga zat ýazaýyn. Görýän bolsaňyz, gün ýerinden başlaýar. Ýene birinji A'myz, bu ikinji A'myz. Ýene blok elementiň aşagyndan başga bir blok elementi goýsak, häzir misal üçin div diýip içine lorum diýip ýazsak, ikisini aşağı-aşagyna goýup gitýär, ýerine goýman. Şo tapawuty şonda inline bilen blok elementi. Ýene bir görnüş bar. Olam inline blok elementler. Ol elementlere haýsy element gerýär? Misal üçin bilýän tegiňiz button tegi bar. Misal üçin button tegi, button diýen class bolsun diýeli. İçine de näme diýeli? Download diýip görýän bolsaňyz, button inline blok ýaly ýerine geçýär. Ýöne häzir gowrumyny ulanjak bolsak, ulanýar. Buttona uzunlygy 200 piksel boldy diýsek, 200 piksel bolýar, beýikligi 30 piksel boldy diýsek. Görýän bolsaňyz, button inline görkezýän şeýle. Buttonuň uzunlygy 184, beýikligi 24 piksel bolýar. Häzir onu tapawutyny düşündiren, aslında näme üçin biz 30 piksel diýip ýazdyk, ýöne öz 24 boldy. Tapawutyny düşündiren. Ýöne üçüniň tapawuty, misal üçin tekst görýän bolsaňyz, birinji 200 piksel diýip ýazdyk, 200 piksel bolýar. Ýöne inline elementler, ýagny ştaýdaky inline elementler 200 piksel diýip ýazsagam ütgemeýär. Ýöne button inline blok elementler hem inline hem gut element bolan üçin diýen iňimizde we beýikligimizde bolýar. Ýagny 200 piksel we 30 piksel. Soňra düşündirjeklerim türlü ululuk meçhurlyklarynyň görnüşi, box sizing, border box. Şolary düşündireň. Häzir aýdaly, şurada görýän bolsaňyz,
200 piksel. Misal üçün büyüklüğüm 300 piksel olsun. Border solid 5 piksel ve hangi renkte olsun, yaşıl olsun diyelim. Görüyorsanız şurada 210 piksel dip yazıldı. Aslında biz div text yani 200 piksel olsun dedik yine. Büyüklüğüm 300 piksel olsun dedik. Yine 210 büyüklüğü olsa 310 deyip hesaplayalım. Neden için bunlar yazdık ya? Aslında berde görüyorsanız zadın küçültüptür. Aslında yine 184 biz 200 deyip yazdık. Yani 184 oluptur. Büyüklüğüm 24 olup kalıptır. Aslında biz 300 deyip yazdık. Tapawudy näme üçin bular ýaly köp görkezler berdi? Sebebi içerki boşluklarym, ýagny paddingim boşluk hataplaýar. Häzir şuýda padding diýsek 20 piksel diýip ýazsak, görýän bolsaňyz ýene köpeldi. Aslında biz 200 diýip ýazdyk. Ýene 250 boldy. Beýikligi 300 bolman 350 diýip ýazdy. Sebebi berde tade content box bolýar. Ýagny box sizing content box. Häzir biz şonu ýetkizsek, şular ýaly ýyldız goýup, şuna stil beremizde, ähli sahypa ýagny bandan degişli bolýar. Ähli sahypa degişli bolýar. Şol üçin box sizing content box bolan ýagdaýynda şular ýaly bolýar. Ýa-ni hasaplayıp, ýöne şunu border box etsek, edil aýdan parametrimize goýan görýän bolsaňyz, ýene 200 piksel, beýikligi bolsa 300 piksel. İkisini tapawudy şonda. Şöyle belki baýdan ne görýän bolsaňyz, box sizing border box etmän content box etsek. Başka parametr görkezýär. Ne görýän bolsaňyz 250 350. Şunu border box etsek, aýdan ýazan zadymyzy görkezýär 200 300. Ýagny bular zady görmeýär-de. Padding bilen border hasaplama diýen zadymyzy goýar. Kısaca ýene aýdyp geçmeli bolsa, biz iňini berýäs, beýikligini berýäs, border ramkasy, daşyndaky görýän ýaşyl ramkaňyz, padding şo ramka açylan aradaky boşluk, margin bolsa, şondan aşağı mysal üçin tekstin margin baktım 20 piksel bolsun diýelim. Ýagny margin baktım aşağıdaky boşlugyny, elementin daşyndaky boşlugy. Adetde görýän bolsaňyz margin 0,020 piksel. Ýagny aşagyna 20 piksel aşağı itikleýär aşağıdaky elementlere. Ondan soň bular prosent view high view pikselini tapawdy piksel goýamyzda ölçegirliklerini näçe piksel goýsak şonda durýar. Prosent goýsak zadyň öz enotasynyň ýagny parentiniň içinde duran elementler parentine görä prosentde saklaýar. Mysal üçin parent diýip bir blok açsak, içinde bir islendik blogy 30% diýsek, şo parentiniň 30% diýilýär. Ýöne view is 30 view diýip ýazsak, parentine garamazdan bütün ekranyň 30% diýilýär. Blok butu elementler bilen inline elementlerini tapawdy. Blok elementler aşaklaşana goýýar. Inline elementler ýerine goýup gitýär. Şurada ýazaýla batynyň ýerine span diýip şoň içine tekst goýaly. Görýän bolsaňyz, bu knopkaň ýerinden dowam etdi. Ýagny aşağı geçmedi. Ýöne şunyň spanyň aşagyndan mysal üçin diýeli paragraf teginiň içine bir tekst ýazaýla. Paragraf tegi aşağı geçer. Paragraf tegi blok element, span, soň taglar bolsa inline elementler. Bular ýerine gitýän bolsa blok elementler aşaklaşana gitýär. Button bolsa inline blok element. Button inline blok bolan üçin hem inline hem blok parametrlerini özüne saklaýar. Ýagny button goýan ýagdaýymyzda öňki elementin ýerinden dowam etýär. Eger öňki element inline blok element bolsa hem blok elementin parametrini saklaýar. Ýagny näile? Ýynyny we beýikligini, soň padding şolar ýaly parametrler saklaýar. Mysal üçin batyna padding 10 piksel etsek, dört tarapyna hem 10 piksel goşýar. Ýynyny köpeltmeli bolýan üçin. Görýän bolsaňyz, dört tarapyna da 10 piksel boşluk goýýan batynyň içinde. Soň inline block inline elementler şolar ýaly. Box sizing border box bilen box sizing content box'yň tapawydam ýanky zatlary hasaplamakda. Ýagny mysal üçin box sizing border box diýsek, biz şurada näçe piksel diýip çeklendirsek, şoňa göre hasaplaýar. Ýagny şu wagt näçe köp padding içerki boşluk bolsa da, näçe köp ramkasy bolsa da, şol bir 200 300 diýen
beren parametrlerimizde galýar. Ýöne content box bolan ýagdaýynda beren zatlarymyzyň daşyndanam arasyndaky boşluklary we ramkalary hesaplaýar. Bolany diňlediňiz üçin sag bolun. Ýene inlik sapaklarda görüşýänçe hoş sag bolun.